Biri denanın qadırı hiç wagt bilinmez. Näme üçin käbir denanlary erkekler derle tanışlyk teklip etmäge taýýar. Başgalary bolsa ilkinji duguşdan soň jan hem eden oglar. Sebäbi soňkularda erkekler özünden bekleýän häsiýetleriň bolmagydyr. Bularyň dördüsi bar. Birinji, denan özüne baha berýär we bu gatnaşyklara özüni manaty däl hataplanýar. Elbetde erkek hem muny duýýar. Ikinji, denan mydama durmuşda özüne yaramaýan zatlara özüne bolan erwet garaýşy dymyçdaýar we öregündekiler onuň sabırlylygyna minnetdar bolarlar öýdüp tüýsürekden ynanýar. Ýöne bu dogry däl. Adam özüni gowy duýsa, ýandakylar üçin hem gowy bolýar. We tersine, hiç kim hemişe özüni erwet duýan adam bilen gatnaşyp bolmak islemeýär. Üçünji, ol hiç dar bilen gyzyklanmaýar. Bir zady öwrenmek oňa kyn. Sport bilen meşgullanmagy, ol ýaltanýar, syýahat etmegi ilanok. Şeýle adam bilen içigin. Dördünji, gahar we görýiplik. Eger kimdir biri bilen tanışlygy başga adamlar tanqytlamak, şeýlemek bilen başlasa, hiç kim geljekde ýöňkelýän bolmak islemeýär.